Bул dünýede bary özgeret. Adamlarda, baýlykda, mümkinçiliklerde. Birok Allah'tan razıçylygyn izlegen jürek hiç kaçan boş kalbaydy. Adamdyn eň çoň baýlygy Allah'tan razıçylygy. Eger pende ar bir işinde Allah'ty estep, ýaxşylyk kılууga hareket kılsa, anyň jüregine tynçlyk gelet. Käde biz kalagan nersebiz bolboy kalganda kapalanabys. Birok Allah biz üçin emneni jakşy ekenin bizden de jakşy bilet. Sabyr, şügü jana jakşy amaldar jürekdi jarakylat. Adamdardyn maktoosun emes, Allah'tan razıçylygyn izlegen adam çynygy bakытty tabat. Allah barybyzga özünün razıçylygyna jetken kullaryndan bolууny nasip kılsyn. Eger bul sözler jüregiňizge jetse, bölüşip koýuňuz.